Gadymy rowaýatlar şeýle rowaýat kylypdyrlar. Çar dagly Çandybil ilinde, tekeli türkmen ilinde Kerogly beg diýen bir är döräpdir. Ol atarmallykda, çalarmallykda ýalançynyň ýüzünde bir armany, bir muňunyň bir perzendi ýok eken. Bir günden bir gün oýanganakda Buldur gassabyň ogly Öwezjanyň at-owazasyny eşidip, galanlar sypatyna girip, Ýusup şanyň tagtyny ýykyp, Öwez ogluny alyp gelip, Al muňa taý, Gürjüstan ýurtdanam Leke paşaň gyzy Gülüruhy hileli küşgärlik bilen alyp gaýdyp, 40 gije-gündiz toý-tomaşa berip, at çapdyryp, altyn gabak atdyryp, nan diýende nan, don diýende don, serpaý diýende serpaý bagşy aýtdyryp, balamal kakdyryp, masgarabaz oýnadyp, 40 gije-gündizlik toý berdi. Al toý sowulandan soň indi bir kagyz sözi Leke paşa tarapdan eşideli. Leke paşa özüniň 62 emeldar, 72 möhürdar, guşbegi, mäteri, diwanbegi, toňkatary bilen üç günlük awa şikara giden eken. Hawa, toňkatary bilen. Al awdan, şikardan, guşdan gelse, al munuň ordasynda gyzy ýok. Her haçan muňa Saňsar babadan bir zat ýetendir. Şu Saňsar babaň aýagyny ýere degirmän alyp geliň. Aý, iş tapman ýören ýasawullar welin näme Saňsar babaň howlusyna garşy yňnaryp alşy öte gitdiler. Saňsar babaň howlusyna barsalar, Saňsar baba nirde, bürew nirde, tamynda bajgurça maçja uçýan jandar ýok. Aý, gelip muny Leke paşaga habar berdiler. Leke paşa muny saklyn, Hopnyşan peri bardyr. Derrew munuň aýagyny ýere degirmän, äkeliň. Aý, ýasawullar muňa zyňynaryşyp öte gitdiler. Indi habary Hopnyşan periden eşideliň. Hopnyşan peri dyrnagyna seretse, dünýäde nähili ýagşy habar, nähili ýaman habar bolsa, bir telewizorda gören ýaly dyrnagynda görüp oturýan ekeni. Bu dogagöý, jadygöý aýar aýal ekeni. Hawa. Gel, paşanyň gelen mütdeti boldy, menden gyzyny sorar diýip, seýir dogasyny okyp dyrnagyna seretse, görse iki sany ýasawul ölçedip dyrnagynda göradi. Gel, bularam azara goýup ýörmän diýip, orta ýolda naçar oglan ýigitleri bilen üzeň kakyşdy gaýdyberdi. Hawa. Geldi Leke paşaň huzuryna. Leke patyşa Hopnyşan periden gyzyny sorady. Hopnyşan peri tylla desseli ak gazmany alyp, iki ak mämäň arasynda goýup, emma kädisini çaljak boldy, emma palança wagtdan bäri el degmedi, iki ak mämäň arasy bitip gidipdir, han dutaryň gafa göti ýerleşdi. O ýarrak gyşardyp görýä, bu ýarrak gyşardyp görýä, gyz oglan nätseňem usully bolýa. Dutaryň göti lemsiz mem bolup durýar. Zil bamnunlygy Hytaý barmak bilen perdäni ýekin-ikin yzarlap, her galanlar geldi nesibini haklap Gülürük gyzyň alyp gaçdy paşşaýy. Dokguz kase gülgün şeraplar içip, armanlyja öpüp guçdy Sultanym gyzyň sözi özüňe belli, gör bak näme diýerka. Nyhal eýleý bir galanlar geldi nesibin akla Gül ruhyň alybeý bardy soltany Ýar dokuz käse gülgün şeraplar içere Armanly jany size guldy paşany. Giremde 1000 goýuldy. Ýar garynja ganatly, arslan ýürekli, Dag deňiz çölünden geçdi paşaýy. Ýar howply şan-serini nary aglady, Aýralyk oduna jiger daglaýyp. Aý bir galem ney elini diline daglaýyp ey, Geldi bey, akbar ey. Ýüregim alny galdy paşaýym geldi. Sultan Ýüregim alny galdy paşaýym geldi. Al hop nyşan perini zar agladyp, aýralyk oduna jiger daglaýyp. Bir galemler elin dilin baglaýyp, gülülük gyzyň alyp gaçdy paşaýym men lelleke paşa. Al ordamdan gyzym gitdi, ýuwur sorap oturdym-na, oturmadym-na diýip. Der gazap bolup özüniň tabylyna soraýan ýerlerine hat ýazyberjek boldy. Al munuň hat ýazjak bolan halklary Isbijahan, Osman, Töwriz, Hireliwan, Nişawur, Gürjüstan elli ýurtlarydy. Munuň bir akylly hüşgär weziri weziri bardy. Paşaýym paşalykda 40 adamyň akly bolýar sende düzüwli adam akylja dahyl ýok indi. O näme diýip? Her gaçan äkizde mun çar dagly çanly bilinde Tekeli türkmen ilinde Kerogly beg diýen bir är döräpdir, her haçan gyzyňy alyp gitse şol alyp gidendir. Al Hüňkar soltanyň million-million goşunlaryny gyran zaňňar. Bujagaz goşunlary bilen barsaň paşaýyp, al munuň hemmesini gyrgyna bererdi. Eýse muň maslahady nähili bolýar? Al munuň maslahadyny men bersem Arabystan ýurtda üçagyny arap bar, Ulusyna Aman arap, kiçisine Reýhan arap, iň kiçisine-de Arap Reýhansyz zaňňaryň şular hötdesinden gelmese, hiç kim hötdesinden gelmez. Hä, ýanynda diwan mollasy bar, sekretary. Hat ýazaga-da jygal möhürinem güsürdedip basyp bir ilçiň eline berip iberiberdi. Ilçem gaýdyberdi, pes köçe, ras köçe diýip, at aýagyndan bikar bolup, Ýedi dagdan, ýedi deňizden ötüp, Arabystan ýurduň bir ýan çetinden gelip, Aman Arabyň öýüne düşdi. Aý, haty goltugyndan çykaryp berdi, o wagtynyň aksakgallary çöl sowatly eken. Haty okyp, mazmunyna düşünip, Ak oglum men Kerogly beg bilen uruşmazlygy kasam edip berin, hat inim ertip ber. Aý, getirip, Reýhan Araba getirip berdiler. Bir-de haty okyp mazmunyna çürüp, Al, o inim men diýdi, urşy, jenjeli, galmagaly, algy-bergini, bazar-söwdany, gyýbaty, hemme zat taşlap, bu günler ynandyryjymyňa söwap bolup gelni biýa kündük alyp meýdana götür adökjäni. Belli däl nirä barýanyny. Çal barýan ýerine bize inim eltip ber diýip barýa. Aý, getirip, Arabeleý hana getirip berdiler. Han agalar gitmedimi? Aý, biri-ä päliniň aýypdyr, birem intden soň sopy bolupdyr, sen gitmeseň bolmaýar diýdi. Olar ýaly bolsa derrew seýsanadan pili getiriň. Ýumşy biten oglanlar ökjeleri götüne düňk-düňk edip pili welin näme gafeň agzyny ýanadylar. Pilliň üstünde çadyr dikilen ýal, ýer niräňiz daş bolsa zaňňaryň oglanlary diýip gaýdyberdi. O zamanda ýol bilen, bi zamanda dil bilen sürhäzir barabar. Arabystan ýurduň bir Gürjüstan ýurduň bir ýan çetinden gelip ştaýda. Indi habary Leke paşa tarapdan eşideliň. Leke paşa özüniň ýedi ýaşarda 70 ýaşara çenli bir ulakan bir plaşatkasy bardy bir ýygnak edýän ýeri. Hawa. Şu Arabystan ýurtlaryň araplaryň biri geljek diýip garawullara tabşyryk goýan ekeni kybla derwezä esewan edip duruň diýip. Garawullar kybla derwezä esewan edip durdular, esewan etse kybla derwezeden bir tüýsi bozuk zaňňar girip gelýär, muny esewan etse muň gulagy dört tanap yzynda süýrenip ýatyr. Al munuň boýlary minara kimin, kelleleri gümmez kimin, agyzlaram ojak kimin, sakgallaram tal-tal kerlilen söwüt kimin, murtlaram mele baýtalyň guýrugy kimin, burnam erjeşik bilen çekilen çili ýaly ýaňky. Hawa. Munuň kaddy-kamatyny görüp Leke paşşa agzyny asmana tutup bir gülüp iberdi, munuň gülen sesinden ýedi seýsana sarsyp gitdi. Şa taýda hamsygyp gözünden boýur-boýur pot-pot ýaş döküberdi. Taýda Arabiri han, Haw, paşaýym, hapa bolma. Al sen Çardagly Çandyň ilinde, Tekel türkmen ilinde Kerogly begiň üstüne gitmeli näme ada harajat goşgalaň desga gerek. Diýip, paşa indi ýurduňa gelende mimana helle torma sylag diýen zat ýokmy diýdi. Biziň bir garnymyzy doýursaň, ýumşuň bolsa soň buýursaň, nähili bolýa? Äý, aşpezlere buýrup iberdi derrew muň garnyny doýruň. Aşpezler sürüden 60 sany ýylky, 80 sany düýe, ugruny 500 sany goýnam sürdi gaýdyberdi bize-de bolmazmyka diýip. Alamana atalýan 40 gulak gazan mat hyzmatkärler üç günläp suw daşydy ýaňka. Getiren zatlaryny butma-but, satanma-satan gazana ýollamaga garaşdylar, duzlugyna-da on iki batman duz atdylar. Her çakara kaşgar bardy ot ýakýan. Äý, munam gazanyň başujunda oturypdy, derrew gaýnat diýip. Äý, bir-de petdeläp salmaga edip bäş-alty çogup, köpükläp gaýnandan soň ara bir reýhana gazany bagş etdiler, Töwrize daşyp bir batman ýylasat agzyna ataýýa. 30 kilo ýylasat agzyna ataýýa. Göçlüräk, ýumşagrak ýeri bolsa bokurdakdan gybyrdaklaşyp gidip otyr, süňkliräk ýeri bolsa bir diýarym bozugrak maşyn ýaly şakyrdap bularam gidip otyr. Ýaz merkeze baranda samanhana kelek taşlan ýaly dünk! Düňk edip ses edip barýa daýap. Gazanyň goşuny iýip bolagada gazanyň iki gulagyndan tutup çorbanyň güpbe göterip, zaňňar güwäri uçuryp gädirmäni paşaň ýanyna gelip arap-reýhan aýwary iýip duruberdi. Aý, arap dogan birneme nahar boldumy? Aý, paşam, ýedi ýyldan bäri şu aşgazan birinem hyrt tapyp ýör diýdi. Keselläp ýörün, gastrit bolup ýörün. Aý, kesel adama zordan bir şirin nahar boldy-da, paşam diýdi. Oňa sen Keroglyň üstüne gitmeli. Näme ady karardat goşgalaň desgä gerek. Nahardan keýpini köklän Arabireýhan eline sazyny alyp, Şaýym gider boldum çanly billeri belki Keroglyny daňyp getiren. Galyp edip galla çaýkap yzyna ganjygadan kelle asyp getirem diýip menmenlik edip bäş kelme aýdar gör melmelik nämäň üçin eltýär muny. adamym getirem, getirem eý. Söweş bolsa al şeraplar içermen, At oýnadym ýaşgyn jaýdan geçermen, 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 geçermen. Gylyjymdan, gylyjymdan dürli galler saçarmen eý, saçarmen, Belki atamdan baglap getiremän eý, şaýym eý. Eý, düşemen ýygyn ha bolmuşam ha boş, Köregli beg bilen bolsam başa baş. Şanly bir ýurduny eýleýip döwejeýin, Belki atamdan adamym getiren, getiremeýin. Bu sözleri aýdan Araby han şanyň bize ýetse döwletli döwran, gel döwran, aý, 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 gel döwran, gel döwran, gel döwran, aý, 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 gel döwran. Şanly bir ýurduny eýleýip weýrana gel weýran, Ogul olja barynda mum getirme, eý şaýym eý. Ýar boljan oglan bir ýokaryňam gözläweri. Al bu sözleri aýdan Arap Reýhan şaýym bize ýetse döwletli döwran. Çandybil ýurduny eýleýip weýran oglanjyk gyzyny sürüp getiren meni han Arap dogan saňa näme azy harajat goşgalaň desga gerek. Aý nahardan keýpini köklän Arap Reýhan şaýda al paşaýym maňa daglykda jygyllykda ýörär ýar sar diş sardaban alaşa ber. Ok ýaý göteräýmeden bir iner ber münmäge pilim bolýa. Ady harajadan bol ber gördüň-ä iýen zatlammy. Äý patyşalykda zat gytmy hemme zadyny berdiler. Aý öňünden pilini oň yzyndan alaşasyny oň yzyndan inerini tirkäp ugraberdi. O zamanda ýol bilen bi zamanda dil bilen. Sür-hä sür bar-ha bar. Birnäçe mütdet ýol ýöräp Çandybiliň orta ýoluna gezek gelende, aw, Gülleke paşaň beren ada karaja çaýta mäk gatlama külçesini iýip tükedip Araberehan töweregini gözläp duruberdi. Öz başyny özi hüňürdäp gelýär. Sen ýaly akylsyz ýaramaz adamy görmedim men. Dym ýaramaz ekeniň. Haý oglanlar. Wagdabaý. Al Kerogly äkitsen Leke paşaň gyzyny seň yzyňy alyp gidipmi? Indi orta ýolda ölýän bolduň etiňeni alagarga-da ýurduňa barmy? Garnymy doýursam, aý yzyma gaýtsam gerek diýip pilini bir ýerde, alaşasyny bir ýerde, inerini bir ýerde bendedi patapdan okýaýyn al. Onda ata baryn, munda ata baryn, eýläk, beýläk selbi berdi. Şol aýlanyp ýörşüne Arabreýhan ara çaýdan geçenini özem duýman galdy. Çandybiliň kyblasynda dört sany dag bardy, Arzylum dagy, Üçkümmez dagy, Gara dagy, Ýyldyz dagy diýen daglar bardy. Şol daglaryň deresinde, jülgesinde kerogny ýylkylar erkin otlap, öz maýdalyny özi gezip bilerdi. Gün batyp garaň çölleriň ýylkylaň içine aralaşyp, Seren baýtal diýen bir baýtal bar janaweriň tüýünden çekseň ýagy çykjak. Yzyndan ýetägede adegini tutup göterip daňyny bir gulança çap geldi munam şeýtdi. Aý, çaly çerkez diýmedi, gandym borjak diýmedi, selin sazak diýmedi, akmaş ýandak diýmedi, howlyň garamy ýaly edip, hawa, o. Hat gyzlar. Howlyň garamy ýaly edip näme o wagty kükürt barmy? Häji welke diýen bir zat bar ekeni. Şamal tarapyndan urdy Hajy Welkany bir-de gitdi pazlap ýalynam diýmedi, goram diýmedi, tüsse-de diýmedi. Muny şaýda çişli kebap edip iýdi. Häý, oňa çenli bir ýandan günem ýalpyldap dogda. Ertir ýylky çobaly ýylkylary yzarlap görse seren maýtal ýok, bir gunança ýok, ýene biri ýok. Alla janym bir batga daga batyp ýolbarsa gatdymy gaýdymyny. Gel ýylkylaň döwregine bir iş çalyp göreýin ýylkylaň döwregine bir iş çalsa bir adamzadyň yzyna meňzeş yz bar basan ýeri gozak çukur ýaly oýulyp gidipdir. Ýylkyban çoban Arabirehanyň her ädiminiň arasyny öz ädimi bilen ädimläp görýär kä ýeri 18 ulakarrak adan ýeri ýigrimem geläýýär. Alla janym uklap ýatyrkam meň üstümden tap gelmeň özümi ýamandyr bäri. Birküç günüň içinde ýylkylary iýip tükeder bi. Äý, Kerogly agam habar bermesem bolmaz diýip, ýylkylaryň içinde höwür aty bardy, bil tanybyn nogta edip. Çandybiliň kybla derwezezinden geldi, derweze içinden bent. Çal heremhananyň döwereginden aýlanyp ýörşüne heremhananyň aýnasyndan bir galmagal gelýär. Ýylkyban çoban leňňä çilenip görse, 40 ýigit tutupdyrlar şeraba, tutupdyrlar kebaba. Burdy ýarym mesräk ýigit deshanany orta ýazyp iman bermeseň Myrhazberdi gursagyna kakyp oturanam bar. Şol wagtynda ýylkyban çobanlaryna şeýle sazanda bolar çemeli Kerogly agasyny ýatlap, eline saz bolmaz dilinde sözi. Sadagalaryň boleýin Kerogly agam gara dag ganym aldy beglerim, at derledip geldim habar bermäge şu ýobadan habar alyň beglerim. Kim mysafyr bolsa garyp gul bolar, gezen ýeri dag daş çöl bolar, çoban sabyr kylsa mydam beg bolar, artyk öwser şony biliň beglerim diýip, Ýylkyban çoban Keroglyny ýatlap bäşden uzaýdan gör bak näme diýerka. Aý aýdarsyn. Gowa teke türkmen serdary. Ara çaýynyň boýunda pili ineri bu ganymdan habar alyň beglerim şol gykylyk gowaň arasynda Köroglyň gulagyna ilen eken. Körogly meýdana çykdy çobanyň atyndan akýan der ta tabaň agzyndan dökülen ýaly. Ha çoban aga eýgilikmi? Aý Kerogly aga eýgiligiňem bilemak, muny beýgiligiňem bilemak, al ýylkyňy bir zat iýip tükedip barýa, habar almasaň bolmyýa diýdi. Şol namanyň arasynda Arybireýhany iýnni, boýunny, hemme zadyny Ýylkyban çoban aýdan ekeni. Leke patyşa tarapdan araplaryň birini biziň üstümize iberen bolmaga çemeli. Ili ürküzip-gorkuzyp ýörmesin diýip Kerogly gijäň içinde atlanendep atlanendep boladylar. Bir diýarym ýaltarak ýigit bolsa, bir düşügde atlanyp ýörnä diýip erini goltugyny şakyrdak gapdallap bularam howatyrlar. Geldiler ýykgyň töweregine. Aý, Arabireýhanyň yzyny yzarlap gitdi, şunça ulakan adamyň yzy bolsa-da, yzy daga, daşa, gyra urupmyň yzy ýitdi. Şo taýda bir kagyň suwy tap geldi, 40 ýigit tegelenişip düşýärdiler. Bir gün geçdi, iki gün geçdi, üç gün geçdi, gelýän Arabireýhan ýok. Kerogly Sabar közäni ýanyna çagyryp, Ha, Mälim aga! Al öňki köne aksakgallardan, ýaşululardan eşidýärdim, Al giden getirer oturan nyrh sorar. Beýdip biri-birimize bakyp gybat edip oturmaly sen 40 ýigidi alda awa git. Biz şara-para etmäge bir zat tutup gel biz Öwezjan bilen goş saklaly. Arabireý handan gorkunjyna Sabar köse näme ýaman heläk bolup oturan eken aýaňky. Gijäniň içinde gözüniň egremini güldürip iberdi. 40 ýigit garasar ören ýaly güwwe ördüler-de gidiberdiler. 40 ýigidiňem garasy ýitdi. Keroglynyň geldi bir endamyny üstüne bir galdyratma. Öwezjany ýanyna çagyryp, Ha, Öwezjan oglum, bu Hudaý abraý beren meniň elaý elim-aýam gurşup barýa, elim arkama daňlamaz ýaş oglum, boýnumyň damarlary çekip barýa, boýnum arkan çämez ýaş oglum diýdi. Ýaşuly sen şeýtanyň gaçyp Rahmanyň gezen wagtyň adyň gowjaşsaň bolmaýamy diýdi. Tapýan gürrüňiň näme? Öwezjan oglum men bu durşuma urşa-da, jenjele-de, galmagala-da giribilmen. Raz mamam maňa mim kasany dolduryp bir kase şerap bermeseň bolmaýa diýdi. Raz mim kase bardy kila kase. Dolduryp bir kasany berdi. Kerogly başyna bir çekip, Haý, Öwezjan oglum-eý, bu adama ýaman ýokumly zat eken oglum. Içenden şag ederli adam ýene bir käse berseňe şundan oglum diýdi. Ýaşuly diýdi, biç käkäni üns beriberme, köp zatlara müşahede edýebi aga diýdi. Aýt diýseň aýdaýyn, aýt oglum diýdi. Muny köpräk içiberseň märekäni bozmagyňa, kärräk kepleýärregiňe, dul gaty gidiberseň prawada moşamagyňa-da zyýany bar. Köp zatlara müşahede edip içgi diýen zat diýdi. Ýumruk ýaly halyňa kime akyl öwredýäň ber diýende beriber. Aý näme bolsaň şo-ola. Üç käsänem içdi boldy kerogly bir mes. Öwez jana garap, Ha Öwez jan oglum, adylam adyllykda men ýaly ýurt soradymyka Ras Syraga. Hezret Aly Şaýymerdanam soran däldir diýende Ras agzynyň üstüne salyp iberdi. Zordan oturan adam agdarylyp düşdi bir ýarlygyna. Ýatan ýerinde gygyryp ýatyr, Jan oglum, han oglum, 40 ýigidiň atynyň ýapynjasy bile ýapyr, indi men uklamasam aýylmaýan. Şo taýda mes adamlaň uklap aýlaýany mertebe şo taýda galan bolman çemeli. 40 ýigidiň atynyň ýapynjasy bile ýapman tek Kerogly kolhozyň bugdaý harmany ýaly bürküde bolup ýatyrda. Duşmanam şu töwereklerde bardy biz aňtyp ýörenler. 40 ýigidiň awam gursun, ýüzem gursun derrew alyp gel. Aý, Öwezjanyňam Meždun däl diýen aty bardy. Atyny mindi, zerdeň-zebeseň eýerläp. Basdy gamçyny 40 ýigidiň yzyny yzarlap, Öwezjaňam garasy ýitdi. Arabireyhan gowakda bir kellesine şamal togulan ketgeni geýip gözläp ýatan eken. Öwezjan garasy ýitenden gowakdan harlap gaýdyberdi. Gelip sende ýok, mende ýok. Hawa, Arabireýhan Keroglyny gabyr-gubur basa düşdi, ýapynjalaň agramy, Arabireýhanyň agramy Keroglyny bitir ýarymlary ýere sokan ekeni. Üsti agraldygda, teni gyzdygça barha uka gidýär. Aý, munuň mes bolup ýatanlygyny bilip, daýaw adam, güýçli adam özüňe belli. Ýapynjalar toplum bilen göterdi, tapawurşyk ýaly. Taz zarbasyna Keroglyň bir ýany omurdan alyp gidipdi. Ýapynjalary bir ýana taşlap, Keroglyň elini şana-gerdan syrtyna daňmaga eletdi. Daňyň agzyna gözüni açyp esewan etse, üstünde bir är gezip ýör, Geçidoýda gassap ýaly hiç zatdan gaýgynana. Kerogly ýatan ýerine aýtdy, Hä, jyk-jyk-eý, batyr ölse birje batman göç diýerler, dosta-dogry boldy-oý. Şol batyryň göwni ýuka bolýa, rehimdar bolýa, ejiz bolýa. Şuňa bir aman çagyryp göreýin diýip, Araberek hanyň teýinde ýatan ýerinde Kerogly Araberek hanyň boýunlaryndan sypalap, Laçynym düşdüm toruňa, Arap gardaş, aman-aman. Goýber, ha giden ýoluma däli gardaş, aman-aman diýip ýalbaryp, bäş günde haýdar görmek näme diýerkä? daglydyr, synam çabraly daglydyr, armanly ýatan Kerogludyr zalym gardaş aman-aman diýende Garabirek han aýtdy. Hawa, Kerogly aga senem batyr, menem batyr, hawa, türkmençiligimizem bir adamdan kem däl, suw gezegimiz aldy, gynanýan adam. Şu oba barynçaň meň bir diýenimi gaýtalatmadan öldürmäý. Arap dogan menden dogrusyny eşitseň şu oba barynça şu näme iş et diýseň edeýin meýdanlama oturyp kesegimi et diýdi kesegiňi çellertip beni öldürmeseň bolýa diýdi. Hä şepbany aşak ýokary basyp kepleşdi bular. Keroglyny owlak guzy göteren ýaly goltugyna alyp alyp ugraberdi Ýarebilega. Şal başlaryna ara çaýnap pagşyldadyp özüni suwurdy. Ara çaýynyň gyraragy dyzyna, ondan aňyrragy sanyna, ineri aty akdyryp durýan ýeri Arabireýhanyň göbegini ýa ýapaýy, ýa ýapyny şabyrda baňysyna geçdi. Pilini bir ýerden, alaşasyny bir ýerden, inerini bir ýerden äkelip, iň yzyndan Keroglyny tirkäp, Nirdesiň Gürji sen ýurtdy gaýdyber, indi habary Gyrat janawerden eşideli. Gyrat janawar tarapyny süýräp, Çandybiliň kybla derwezesinden geldi, derweze içinden bent. Çal taýda üstünde eýesi Kerogly ýok, Gyrat janawar gahar-gazap bilen derwezäň agzyna baryp bir haýkyryp iberdi, Munuň owazasy heremhanada Agünüz peri bile Gülruh perini oturtmady. Ha-aw perizat! Ýaman Gyratyň owazy bozuk geldi-de bire-bela galma-galdy. Gyzlar welin näme ýüwürip-ýörtük, gyzaryp-börtüp, etek alty, ýeň ýedi, taýka dokuz ýalyk bilen on bolup meýdana çyksalar, Gyratdan akýan der tat-tabaň agzyndan dökülýän ýaly. Han janawer eýýäm keplemäge dili bar. Şol wagty kybla tarapyna esewan etse, kybla tarapyna esewan etse, 40 ýigidem bularam ülker ýaly bularam görnärdi. Agünüz perizat 40 ýigidiň öňünden çykyp, 40 ýigitden Keroglyny sorap, diýmek özüniň söwer ýaryny sorap, 40 ýigide garap, Gyrat geldi jylaw basyp Keroglydan bildiňizmi, ganjygadan kelle asyp biziň ýardan gördüňizmi diýip, gyz ogluň sözi özüňe belli gör bak name diýer. Aý Kerogludan bildiňizmi Ganjygadan kelle asyp biziň ýadan gördüňizmi Eý gyrat etdiňizmi boş geldi ýa-da Kerogludan öldi. Uçandy galdy Kerogludan gördüňizmi walla. Aý aýnysam bir biçäre Wahap Kerogludan heý-heý gördüňizmi? Men hä ýanyma tükeläýen, menden beter-ä senem-äý. Al öwezahyn gaşagara jigerim boldy hep para. Agyrsam bir biçäre Kerogludan gördüňizmi biziň ýadan gördüňizmi? Jan jana ýanar bigana kime ýanar palança wagtdan bäri çaýsyz çilimsiz nassyz gezip ýören ýigitlik ewiňe gulak asýan. Aýdýan kim diýen kim. Baryp heremhanaň işigini defatyp tüňçeler dury suwdan dolduryp, çilimiň suwuny täzeläp bir diýarym mesräk ýigit desanany orta ýazanam bar. Agyny perizat Öwezjan atyny jylawlap tutup sen agaň öli gidenini diri gidenini bilip gelmeseň saňa beren duzy gözüňi tutar. 40 ýigidiň biri diýeniň edýemi, ikili diýeniň edýem oglum hiç haýsy diýeniň gitmese tenha özüň gitmeli borsuň. Olar ýalbarsa 40 ýigidiň arasyna baraýyn diýip 40 ýigidiň arasyna barsa 40 ýigit tutup durlar kebaba tutup durlar şeraba mezhap meýhanaň içi welin näme tak kak serilen ýalyda. Oň bolşy ýatyrlar ýigitler ýanmady kötük ýaly garalyşyp. Ştaýda Öwezjan Keroglynyň Arap Reýhanyň eline çöllügini zygar edip, 40 ýigide garap, Eşidiňler ahy-zarym atlaryňy Reýhan üstüne, kyrkyňyza gurban janym atlaryňy zalymyň üstüne diýip, bäş gezek aýdar görmek näme diýerka. Hany. Howwa. göterýän sandygy. Haý, kemir göterýän sandygy. Al öwe diýer dünýe pany döküldi goç ýigidiňem gany. Ýat edeýin Murtazany atlynyň reýhan üstüne atlynyň zalymyň üstüne diýende näme? Köpçüligiň üýşen ýerinde märekeçilikde bazara koşda her hili adam bolýar. Keroglynyň ýigitleriň içinde ýuwharaga-da, gamyşbaşyraga-da, bir ýere baranda ikowara gürrüň edegerräge-de, Pişençenden dawa edegerräge-de, ras iki sany belli ýigidi bar. Bularyň atlaram biri-birine uýtgaşykdy. Biriniň ady Hajy Zumsardy, biriniň adam Bek Saňsardy. Hajy Zumsar çykyp aýdy, Öwezjanyň şyk edip duran goşgulaň desäň arasynda aýdyp duran gürrüňi gulagyňa ýokýamy oglum diýdi. Wah, ýokýa agalar diýdi. Her Kerogly ýaly ýigidem arabareganyň eline çölde çişlik kebaba tutup otursa gelişmez. Al Keroglyny alyp gelerseňem tapylar bu zatlar. Onda bu ýandan Beksaňlar çykyp aýtdy, Arabire han ölüm müddetini ýetende biziň maslygynyň aşagyndan hem galybilmez. Tar zaňňar agzyňy aýnama tartyp duruň gümüň çekişdi aýdan. Al bularyň içinde köp çarşenbäni başyndan geçiren ýedi derýaň suwuny içen ýer teýinde ýylan gäwşede bilýän Sabah göze diýen biri bar eken. Al munuň atyna berlipdir 120 ýaş, özüne berlipdir 120 ýaş, kempirine beripdir 120 ýaş, itine, pişigine beripdir 120 ýaş. Şol 120 ýaşyň bir munduny paýawlamany güni bile toba tutsaňam ölmez ekeni. Özem garpyza çykyla çykypdyr tüýmüňe haçan görseň parakmagydan ýaň gelýän-ä ýüzi-gözi ýaňky. Hiç gadynyň gitmejegine gözi ýetenden soň Sabar köz Öwezjana garap, Haý, Öwezjan oglum, bar agynly perizat aýt, azy, karaja, çaý-temmäki, gatlama külçäni bol bersin, men gitjek. Birem gammar derrew sizem atlanyň. Äý, oglanlar näme bir ýaňa gitjek diýseň, ýak diýen Märem-ä gyzykrak ýer bolsa bizem äkidewerdik, baldyr diýlip, oglanlaram zyňyp ýatyr. Agynly perizada gelip, bir ýüzi ýukarak, hawa, Gebese-de çydamsyzrak bir Sapar köse diýen biri bar, şo gitjek diýdi. Azyk, haraja, çaý-temmäk, gatlama külçäni bol bersin diýdi. Atyňyň oturjak giden munça mal-dünýäni näme edeýin? Äý, şu taýda Öwezjan Keroglynyň gyratyny mindi, Sapar köse baýaky bozdumanyny mindi, Miremgammar bularam öz dessuryndan bularam atlandy. Hawa. Şäherden çykandan soň üstünde eýesi Kerogly ýok, Gyrat janawer Öwezjany alyp, alyp gaçýar-a, dym paş berene. Ellerini gurdandyr-da, zordan Gyratyň jylawy yzyna öwrülip, Sobar goýlaň ýanyna baryp, Haý, Märem aga! Al bu Gyrat maňa dym oňardan akmy? Hawa. Ýa-da atlary çalşaly diýdi. Bolmasa diýdi, men eger-de Araby Reýhan Keroglyny öldürip alyp barýan bolsa-ha, gyrra yzyma aýlansaň. Şu diri alyp barýan bolsa, gapdallap gidibersem nähili bolýa Märek aga? Häý, Öwezjan oglum-eý, sen ýaşlykdan gelen hakylly oglan sen, dym gowy tapdyň şony diýdi. Asyl muntuny berme. Şeý diýenden soň Öwezjan Gyrat janawere bir gamçyny çaldy, Gyrat janawer hyrlyň oky ýaly asman sary göterilip il gözünden gaýyp boldy. Hawa. Bu gyratyň şow-şowuna oglanlaň atam göterilip ugrady. Bularam kösäň ýanyna gelip, Haý, Märem aga, bizem Öwezjan joramyzdan galjaklar, senden-ä Bozdumanyň toýnagy bu ýyl gyjjakmy, geljek ýyl gyjjakmy, sen-ä irde-giçde ýeter ýörärsiň-dä diýip, köwede-de gulak asmany oglanlaram ýazdyryberdi. Sabyr köse bir meýdan ýörip, esewan etse, Azy, Karaja, çaý-temmäki, gatlama külçe oglanlaryň bökderçeginde giden eken. Äý, men ölmän itelýem indi. Çök oglanlara täretini ýyldyp, naharyny bişirdip, çaýyny gaýnatjak köse galdy gulaýmaň düzünde. Uruberdi Bozduman, uruberdi Bozduman haýsy tyg bilen ursa sap elinde galaýýar. Gatyrak degasa guýrugyny bir golagaýa bolmasa ýörişinem ýaňylanakda. Çal Bozduman bilen gygyryşyp bagyryp barşyna köse bir tokaýyň bir leshozyň çetinden gelmezmi. Indi nädersiň Bozdumany güpbe Bozdumandan düşüp, tokaýyň içine aralaşyp dutaryň dessesine ýogynrak pilsebe görä inçeräk 31 sany hadany pudap syrtyny daňly çig bar hadadan. Biri döwülse biri, biri döwülse biri kä ýanbaşyna, kä gapyrgasyna, kä gulak çökgesine urup ugraberdi. Indi habary Körogly beg bilen Arapdan eşideli. Palança wagt ara çönden soň Arazreý han Körogla agyr-agyr gürrüňler aýdyp barýar. Çal Çardaly Çandybil ilinde, Tekeli türkmen ilinde Körogly sünni deliler senmi diýdi. Eddil özi aýt, men şo diýdi. Hawa. Gürjüstan ýurtdan Leke paşaň gyzy Gülüni halk gaçan zaňňaram senmi? Eddil özi şo diýdi. Arabystan ýurtda biziň agamyzyň gyzy Bibijan alyp gaçan zaňňaram senmi? Eddil özi şo, men şo diýdi. A näme diýip alyp gaçdyň olary? A bilmeýin özüň näme edilýänini diýdi. A ýigitleň birini alyp berjek. Salla gezip ýörenkäň diýdi. Sen zaňňar ahyry haram eşek ogurdy meň elime düşdüň görüp, indi etiň ene algalgada ýurduňa barmyýa. Bir ýurduň paşasy, bir ýurduň hany, sultany bolandan soň Kerogla bu gürrüňler ýaman agyr degip barýar. Ýogsa-da şu zaňňar uky bilen bimahal bolup barýar, janym şoňa bir zeper ýetirip bolmazmyka duşmany sähel zelelli-zelel. Kerogly tirkegde barýan ýerine depgiden-ä Hudaýym bir daş ýetir diýip, indi ara berýän urjak oň göwni. Gijelikden barýan bolmaga çemeli daglykdan, jygyllykdan ýer sermäp barýşy bir ýan omurdany boş ekeni. Çal ýer sermäp barşyna iki sany daş Bagtynamyň eline ilady. Bu daşlaryň her haýsy ýetim oglan kellesi ýaly ekeni. Bir ýan omurdany boş ekeni uky bilen bimahal bolup barýan Arabereýhanyň ýeňse çukur dälmika diýip ýaňky bir daşy zyňyp iberdi, näme daýaw adam, güýçli adamyň zyňan daşy özüňe belli. Edil ukuda barýan Araberehan ýeňse çukuryndan degdi. Şo daşam degdi, tas patlap Araberehan iki gözi ýere gaçypdy daşyň zarbasyna. Kerogly zyňlymyka diýip bäsine öwrüldi. Öwrülen wagt ikinji daşam oňaýlap oturan ekeni. Onam zyňyberdi, bir-de burny bilen ýokarky dodagyň ýasyny aldy öte gitdi. Daşyň zarbasyna minara gaýdan ýaly, gümmez gaýdan ýaly gübürdep-pasyrdap gaýdyberdi. Äp kellesem degdi daşa. Üç sagatdan soň etnine gelip, özüni dürsäp, Sende ýok, mende ýok, gelip Keroglyny gabur-gubur basa düşüp, Keroglynyň üstüne münüp Keroglyny sakgalyndan tutup gaňryp çaljak bolup ýatyr. Kerogly ýatan ýerine gygyryp, Haý, Arap dogan sen meni näme etjek bolýaň? Seniň kiçi gyzyň maňdan burnumy nädip goýduň diýdi, töle burnuny diýdi. Kelläňi aljak-a. Ýaşuly diýdi, bu gaharjaň gyzma nerwini gylyňy taşla. Mundan adama gylygam bolmaz, häsiýedem bolmaz. Köp zatlara müşahede edip gyzmaçylyk diýdi. Hawa. Aýt diýseň aýdaý. Aýdanyna diý. Al meniň kellämi alsaň ol-a häl leke paşşa ekeni. Gapysyndaky çorsy, eltisi, hyzmatkäri, at görnügem ynanmaz meň. Hawa. Mundan Keroglyň kellesi bolmaz. Menden gorkunjyňa bir ýolda bir çoban-çoluň, çarwa-çemeniň, bir garyp-gasaryň odunçyň kellesini alyp geldik diýip ynanmaz. Ozal men uruşda gören bar, jenjelde gören bar, galmagalda gören bar, bazar-okaşda gören bar, alsaň ana gylly kelle diýdi Kerogly. Arabereýhan bir diýýänim ýigit ýazdym, köwräk ennä ýaňky. Hä, zaňňar dogry aýtdy aýtdy. Başga bir içgara adam bolanda aýtmaz, tüýs kommunist ökenji adam diýdi. Sen zaňňar pyýada gitseň ýene bir ýerde aldarsyň ni Keroglyny, tirkegden çözägede, meten asan ýaly, piläk asan ýaly, ady Karyja çaý-temmäkiň gapdalyna dikligine asyp goýardy, aýagyny ýere degirmän. Inerem ýörimäge Keroglyň dişi ataba tak-tak edip degýärdi aýaňky. Wah, dek gitsem boljak gün öňki bolup barşym gowy ekeni. Dişi döwülip barýar. Bir esewan etse, ady Karaja çaýtan-mäk gatlama külçäň gapdalynda Arabereýhanyň ady kar ady Karajadynyň ýanynda ok-ýaýy bar ekeni. Şu zaňňar ýaman mergen diýip eşdeýdim, Sabar köze başlyklaýyn. 40 ýigit bilen yzymdan ýetse bir bukuda ýatyp ok-ýaý bile çöplär. Şuňa zezel ýetirip bolmazmyka diýip birýan omurdanyp boş ekeni, ok-ýaýyň üç kirşi bar ekeni. Eňegini uzada, uzada ok-ýaýyň kirşine eňegi ýetirdi. Dişini saldy, dişine bat bermedi. Täzeden gazap bilen saldy, ýene dişine bat bermedi. Kerogly öz dişine özi garganyp gelýär. Sen ýaly muzdur ýaramaz ýaraw görmedim men, dym ýaramaz ekeniň sen. Bir syçakdana gijesi bilen tanabyny ýalmap enesini emýär. Indi sen şu syçak tanyşy-da bolmadyňmy? Çalt yzyndan galman dürtünip oturyşyna aňyrsy hammalynyň birneme ýumşadan ekeni muny. Hamada yzgar degse bolsun ýedi aga. Aý bir dinini kertdi, ýene bir dinini kertdi, bir dinem bir çekuwe ýa geler ýa gelmez munam yzgarlap goýdy daýandy. Indi habary Öwezjandan eşitdi. Araby Reýhanyň Araby Reýhan Keroglyny gabyr-gubur basa çön ýerine gelende, Gyrat jenewer o ýana-da ýörimedi, bu ýana-da ýörimedi, urup gördi, sögüp gördi, dikilen gazyk bolup duruberdi. Urgulara, sögüşlere çydamany, Gyrat jenewer aýagyny ýere diräp, bir haýkyryp iberdi, Säher şamalam munuň owazasy baryp ineriň gapdalyna Köroglyň gulagyna baryp ýetdi. Kerogly ineriň gapdalyna ýeten ýerine Arap Reýhan, Haý, Arap söýünji söýünji indi men seni aldym. Hawa, nä? Haý, iliňden Gyratyň owazy gelýär, 40 ýigidem gapdalynda. Arap Reýhan lak-lak gülmäge berdi, Äý, Kerogly aga, bu dagda, çölde gulagyňa Gyratyň owaz däldir-de, aýyň, şiriň, ýolbarsyň sesidir o diýdi. Hawa. Agzyna näme gelse aýtdy Arabrehan Kerogla. Aý, bolýa, görüberýäs-a diýip, bu ýandan Günem ýalpyldap dogdy welin näme, Günüň ýalpyldysyna Gyratyň göwüsbendi Keroglyň gözüne garşy düşüberdi. Kerogly ýüregine bäs bilmän, Aý, Arap söýünji söýünji, anam-a söýünjiläp oglum bolupmy meň? Ogluň gyzyň bilemak bu ýaňy esewan et diýdi. Esewan etse Gökdemir bolup bir ýaş ýigit ýetip gelýär. Hä, zaňňaryň öňi geldi-ow, men ölmän it ölýär indi. Aty at bilen kowmak gerek diýip, pilinden çägede alaşasyna mündi, ok ýaýyna belinden tabar ýok oň halsyzlygyndan. Şal gelýän ýerinde näme? Öwezjana garap Arabireýhan pah, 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 pah. Dogry geldibe! Aý, paşaga hyzmatkär at tutar, ýaman gowy oglan eken, agaň bile bile alyp gitjek, dogry geliber diýdi. Şu taýda Öwezjan aýtdy, öňki köne aksakgallardan, ýaşululardan eşidýärdim, al gep söz her bir tygdan ötgür. Hawa, her bir tygdan. Şuňa oglan diýip agam tantmaýyn. Arap dilinde Öwezjan Araby Reýhana gara, Äý, arap dogan! Munça ýoldan gelen adam seň üstüňe seň bilen söweşmäge gelýär. Sen batyrmy, men batyrmy, sen gorkakmy, men gorkakmy şu sözlerden ibret al diýip, Öwez jan Arap Reýhana garap, melgun arap gözläp sözle jyzany söweşermen ynha meýdan bäri gel. Biajal çykmaýa peşäniň jany atyşarman ynha meýdan bäri gel. Uzak ýoldan geldim seniň kasdyňa atarman çabalman düşmen destiňe. Gorkan adam gelmez seniň üstüňe laf urmadan ha meýdan bäri gel diýip durýar. ýoldan geldim seniň kasyňa, kasyňa eý, aga kasyňa, kasyňa eý. Eý, atym çobanlar ýaý, düşme destiňe, destiňe eý, inme destiňe. Al gorkun adam seniň içiňe, içiňe eý, Gafurmada ynha bolsaň bäri gel eý, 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 eý. Aý sende gaýgy köp görüp men dünýede, dünýede eý, aga dünýede, dünýede eý. Aý tolkunlar eý, ýüzümiň gaýgyda eý, bela gaýgyda. Lak-lakyny görüp bilme beýhuda, beýhuda eý, atyşarman ynha meýdan bäri eý, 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 eý. Aý öwe diýer gurgun bu gün talaşy, talaşy eý, gele talaşy, talaşy. Aý bu meýdanda bolsun ýar eý, etdim söweşi, söweşi eý, aga söweşi. Aý güýjüm ýetse kesip aldym bu başy, gel başy eý, Wah hurma meýdan bäri ýel eý, eý, aý, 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 aý. Al öňe diýer gurgun bu gün talaşy, bu meýdanda bolsun rüstem söweşi. Güýjüň ýetse kesip algyn bu başy lafyrmada ynha meýdan bäri gel diýende, şaz Arebireýhan bilen gazal aýdyşyp barşyna Köroglynyň ses ýetim ýakyn ýerine baran eken Öwezjan. Ineriň gapdalynda ýatyr ýerinde Körogly Öwezjana gygyryberdi, Haý, Öwezjan oglum! 40 ýigidem yzyňdan ýetip gelýämi oglum diýdi. Onda Öwezjan aýtdy, Sen ýaşuly, ýaşuly bolan wagtyň idili adama nahar berdiňmi sen diýdi. Ýalaň atyzy sögen, enesi käýen, ýatsa galmaz, iýse doýmaz, ýuwha patgalym seň ýoldaşyň bolup diýdi. O wagtam bar eken patgalym. Bir kebesine çydaman Sabar köze gaýtdy, oňa minesi bozduman, geljek ýyl gelýemi ýa soňky ýyl gelýemi diýip. Öwezjan aglap Körogla garap, Garşymyzda Reýhan geldi, gel diýsem gelmez Körogly. Towy toban guralandyr, çal diýsem çalmaz Körogly diýip, bäş gününe dur gör bak näme diýer.